Giç ýaşy illeşler. Bugün altyn asyryň asuda asmanyny halky diýip bir gurrun etmekçi sizin bilen. Ýadyňyza düşýän bolsa Niýazow gelenden soňra esasanan 1994-nji ýyldan soňra başlandyr bu altyn asyr hereketine. Türkmenistan altyn asyrda ýaşamaly. Her kimiň öýünde göleri sygyr Mercedes maşin bolmaly diýip wada etdi-de. Yani mut gaz, mut tok, mut su, mut duz diýen ýaly siýasatlar alyp bardy we bunyň netijesinde de türkmen halky bir zada alışdy. Azapsyz, kösönüşsiz, zähmetsiz iş etmäne, bir zat baýamana diýeli buňa alıştyrdylar. Bular başdalar görýärdik, menem şonuň içerisinde ýaşadym. Özüm 80-nji ýylmy altyn asyryny ýaşadyk. Niýazowyň ýöne altyn asyrda ýaşamadyk. Palçykyl köçeler, uňgytçylygy, işsizlik, bilimiň ýok edilmesi, konstitusiýon guruluşynyň agdarlyşygy, kanunyň, adalatyň, hukugyň, ähli güýçleriň bir adamyň eline geçmesine şaýat bolduk. Ve soňra şu duýgy gelip başlady adamlaryň aňynda. Ertirine anamy bolmaýan, ertirine kepili bolmaýan bir ýaşaýyşyň içerisinde ýaşap başladyk ýurdun içerisinde. Sebäbi kanuny, konstitusiýaň ýok bir ýerinde. Seniň hiç bir zadyňa kepil ýokdur. Hatda janyňa da kepil ýokdur, öýüňe de kepil ýokdur. Ýöne bunu bizden öňkü nesiller, şu döwrüň ýaşan nesilleri 90-ly ýyllarda edilen işlerdi. Başyny şu taýdan başladylar da. Şu döwürdäki biziň ene atalarymyz diýeli ýa-da atalarymyz bunu görüp bilmediler, görseler bir perwalyk bilen üns bermän, ay go bolup gider-de diýip ýaşadylar we bize şolaryň nesilleri bolup şuňky güne ýetdik-de. Indi Niýazow bize palçykyl, kesekgil döwürde, bilimiň ýok döwründe, iş ýok döwründe, adalatyň, hukugyň, halkyň peýdasyna işlemeýän bir döwrüni altyn asyr döwrü diýip anandyryp bildi adamlary, halky. Halkam şolar ýaly kyn şertlerde ýaşasa-da özüni altyn asyrda ýaşaýarmy diýip hasap etdiler. Ondan soň indi bunyň taryhy uly illeşler özüňiz içerisinde ýaşansyňyz, bilýänsiňiz, başymyzdan nämeleriň geçendiklerini, nähili eksperimentleriň biziň üstümizde alyp barlandygyny, kän çykyşlarymyzyň dowamyny aýdyp geçdik. Bunu men gaty uzak bir çykyş etjekkä. Indi Gurbanuly Berdimuhammedow diýip mene birisi geldi. Bu da bize bir zady anandyrdy. Illeşler onu görelim. Häzir şu ýerden bunu Berdimuhammedowyň öz agzyndan eşdelim. Has gowy bolar. Evet, şu taýdan. Sen bir şey ýaly dünýäde gazyň meşhur oýunçy 4-nji orny eýär. Dünýäde bizim soňky awzytymyz diňe galkynyş gaz känine 27 türlü kub metrden geçti.
Hawa Türkmenistan diýe dünýäde gaz boýunça 4-nji ýerde durýar diýe. Türkmenistan. Ýani dünýäde gaz boýunça 4-nji ýerde diýmek sen baý bir ýurt diýmek bolýar. Sözüne de altyn asyrymyz bar, asuda asmanymyz bar ýöne. Bir sere diýersiň halk ähli daşary ýurt ilçhanalarynda şular ýalyky bir surat sergileýär diýeli. Altyn asyryň, asuda asmanyň hemde gazyň dünýäde 4-nji ýerde bolmagynyň netijesi şumukar. Birleşler. Biz şeýle pikir edilýär, aslında uruş bolan, söwüş bolýan ýurtlarda adamlar bular ýaly topluk halda ýurdunu taşlap gitmäne mejbur bolýarlar da daşyny öz janlaryny gurtarmak üçin ýöne bu adamlar näme üçin çykýarlar. Öýden topluk halda gidýärler aýak aldygyna ýetişi bildiginden her kim ýagdaýyny tapsa ýurduň daşyna çykjak. Bir ýagdaýa geldik. Birleşler. Bunu näme edýärler? Ne biz geçenki çıkışlarımızda meheme hakynda gurumlar etmäne başladyk da kän. Mehemäniň halkyň üstündäki alyp barýan gorkusy. Indi kanun, konstitusiýa, adalat, hukuk olaryň ählijesi bir adamyň eline geçýär. Ýani güýçleriň üçe aýrylmasy diýip bir neme bar bizim konstitusiýamyzda ýazgy bardyr. Bu näme kanun çykarjy, ýerine ýetirji hemde kaziýetdir. Bu üçüsü biri-birine bagly bolmadan, biri-birine garaşly bolmadan işleýändir. Bu üç güýjü hiç kim, hiç bir gurumy, hiç bir topar ýa-da hiç bir adamlar eline geçirmäne haky ýokdur. Bu konstitusiýada bardyr we bu ähli ýurtlaryň konstitusiýasynda da şeýledir. Güýçler üçe aýrylmalydyr. Egerde şol bir adamyň eline geçen ýagdaýynda ene halk şeýle bolýar. Çünki şol adamlaryň hiç biriniň Türkmenistanda ertirine bolan anamy kepili ýok. Ýaşaýşa bolan kepili ýok. Ýurtdan çykmak ähli kişileriň arzuwy, halkyň arzuwy ýöne. Bu gynandyrýan bir zat illeşler, bizim bir zada akyl ýetirmegimiz gerekli, millet bolup, bu türkmen bolup. Biz şeýle bir millete öwrülük, ýurduny gurman, döwletini gurman, öý gurýan millete öwrülük. Bu gaty bir ýalňyşdyr. Bize ýurdumuzy, döwletimizi bu basyp alyjy cinayetçi topordan hiç bir zat halas edip bilmez. Bizim günümüz bundan hem erwet bolmaly. Geleceğimiz hem has erwet bolmaly. Nesillerimiz hem çağalarımıza da biz gowy durmuş berjek bolup, gowy ýaşatjak bolup, ýurtdaşyna çykýar, gazanç etjek diýär süýeni. Bu bir ýere çenli dogrudur. Ondan sonra ýalňyşdyr illeşler. Sebäbi sen gazanç edeniň bilenem aňyryňda döwletiň bolmasa, sen bir zada kepiliň bolmasa, öz janyňa, malyňa, çağalaryňa, maşgalaryňa, öýüňe kepiliň bolmasa ýurtda ýaşap bolýan däldir. Bunu nädip düzeltmeli? Bunu düzeltmeli diňe ýene-de halkyň özüdür. Ne garaşmaň daşary ýurt şu nemeler sergileýärlerde daşary ýurt gurumalara çykdyk. OBS berdik, ne şunu ýaly ýurdun ýagdaýyny aýtdyk. Osan beýleki Amerikadaky Birleşen Milletlere yüz tuttuk, ýene näme etdik diýip bularyň hiç birisi peýda getirýän däldir. Getirjek bolsa 30 ýylyň içerisinde getirerdi. Şoňa çenli barylmadyk, diýilmedik, edilmedik. Bir zat galmady. Şo gurumalaryň. Ýöne görüp oturýarys, ýagdaýymyz gitdigiçe de kynlaşýar. Gitdigiçe agyrlaşyp barýar da.
Bunun çıkalgasy näme? Çıkalgasyny dünkü çıkışymyzda saparaga da aýdyp geçendir. Aýdymlyk diýip aýdandyr. Aýdymlyk ähli zadyň çıkalgasy. Çünki biziň halky şuny getirmelerinde iň uly rol oýnaýan şu wagt mehemedir. Türkmenistanyň milli howpsuzlygydyr. Bular näme hille edip işleýärler? Gizlilik bilen işleýärler. Ýani gizlilik diýilende adamlary urup, ýenjip, soraga çekip, bir zada gol çekdirip bir näçe sany kagaza o kagazy soraga çekilýän adam okajak diýse okamo, sen okasyňam gelýärmi diýip ýene urup gorkup gol çekdirilýär. Ondan soraga çekilýän adam öýüne uğratjak wagtlara ýene de bir kagaza getirip gol çekdirýärler. Şu bolan zady şu ýerde galmaly, hiç bir ýerde gurrun bermejekdigine söz berýärin diýip gol çekdirip ýene de oňa da gol çekdirýärler. Indi meheme kimlere gol çekdirýär? Bunu adaty bir watandaşa ine şu ildeşlerimiz ekranda görýärler, ildeşlerimiz yurtdaşyna çykandan soň ýygyna gaýdyp baranda şularyň her birini başyna şolat geljekdir. Ähli jamydan. Bu eýem halka garşy alınıp barylýan uly bir jenaýatdyr. Biz bu jenaýata soňuna çykmamyz gerekli. Ýani halk bolup soňuna çykmaly. Şu wagt bizi dinleýän, bize şu soraglary berjek bolýan ýa-da bizi gorkuzjak bolýan mehemelerin işgärler bardyr. Olaram ýene de şo ýurdun watandaşydyr. Biziň illeşlerimizdir. Olaram aýdymlykka çykmalar gerekli. Çünki ähli jämiz bir türkmen halky bolup, türkmen milleti bolup täzeden bir döwletimizi gurmamyz gerekli. Bolmasa dünýäde gazy 4-nji ýerde bolmaklygymyz bize peýda däl, bize ziýandyr. Bu da gitdigiçe de kynlaşar, agyrlaşar. Sebäbi ýyl geçdigiçe biz bunu gaty içkin ýurdun içini takip edýäris. Hemme taraplaryň adamlaryň özüni alyp barşlaryndan näme üçin ýurtdan çykýanlaryna çenli. Ine şu günler täze bir habarlar gelýändir. Türkmenistanda benzin gytçylygy peýda bolup başlady. Mehemäniň etmeli işi şu. Benzin gytçylygy näme üçin Türkmenistanda bolýar? Türkmenistanyň nebeti gazy bol bir ýurtda, öz başdak bir tarap ýurtda näme üçin benzin gytçylygy bar? Öňlewak vilayatynda, şu günlere Mar vilayatynda benzin gytçylygy ýaşalýar. Bunyň sebäbi bar öýden göze görünüp dur. Russiýa bilen Ukraina arasynda uruş gidýär. Ukraina Russiýanyň içerisindäki nebeti gaýtadan işleýän zawodlarynyň gaty uly bir bölegini hatardan çykardy şu wagt. Ýardy, ýakdy. O ýerde ýalňyz gytçylygy bar. Türkmenistanyň Russiýanyň eline digini aýdyp gelýär biz. Gaty kän wagtdan bäri. We biziň ähli ýalňyşlarymyz, baýlyklarymyz şu wagt wagon ýanky benzinlerimiz ýalňyşlarymyz çenli. Wagon Russiýa gidip ýatyrylar. Bunyň kynçylygyny biz çekýäris. Halk çekýär. Toprak biziňki dälmi? Ýurt biziňki dälmi? Ýurt biziňki bolsa, toprak biziňki bolsa, yer asty, yer üstü baýlyklaryň biziňki bolmaly. Ýöne gynansak da şu wagt Ak Paşa döwründen bäri topraklarymyzy Russiýa sömürýär. We biz buňa sesimizi çykaramyz. Niriniň bir Hytaýlysy gelýär, sen ýurdunda işläp bilýär, gazanç edip bilýär. Orsy gelýär, Araby gelýär, Pürsü gelýär, istendigi gelýär. Bizden gowy ýaşap bilýär ýöne ýurdun eýeleri şu adamlar, şu garagöz illeşlerimiz ýurdun taşlap gitmäne mejbur bolýarlar. Bu çykalgamy? Biz ýurdumuzy taşlap gidenimiz bilen düzelýärmi? Ýa-da sen gidip daşary ýurtda gazanç edeniň bilen ýurdun düzelýärmi? Hiç düzelmeýär.
Buna hemmejämizin akylymyzyny ýetirmegimiz gerekli. Meheme däki işleýänleriň özleriniň düşünmesi gerekli. Halkyňam muňa düşünüp bu zatlara aýdynlyga çykarmasy gerekli. Her birimiziň gürlemämiz gerekli. Ýogsa men bu gepleşikleri bu ekranyň başyna çykýanlygym meniň bir ýokary bilimli ýa-da tejribeli digimi anlatmasyn. Menem sizinki ýalaky bir watandaş, 9 klas bilimim bar. Ve bay ýaşaýyşmam bolmady. Geçmişimde de, şu günümizde de, sebäbi döwletimiz ýok, ýurdumuz ýok. Men bay ýaşaýarym, men gowy ýaşaýarym diýip görenlerem, hiç bir zat özününki däldir. O diňe hakna etmek üçin elitar gatlak diýip aýdypdy da saparaga ortağa çykaryp belli bir bölegini elitar gatlak bilen manipulasiýa edilýär, halkyň aňyny ne şu şeýle ýaşaýarlar, ne gowy ýaşaýar, odan durmuşda ýaşaýar diýip aýdym, saz, dawara, el çarpmalar, ak telpekli, gök donly ýaşullar, ak prönjekli garry eneler ekranyň başynda, soňra ommolup el owşap beren ministrler diýersiň, olaram görkezeli ekrandan. Şu sahna. Bularyň ählijesi bize görkezilip edilýär illeşler ýöne biz bunu okumany bilemiz o kenikde. Okumany bilmeseň kyn bolýan ekenine, meselem ingilisçe okap bilmeýän bolsaň, öňünde de bir ingilisçe hat ýazylyp duran bolsa, näme ýazylandygyny bilmeýärsiň, dogry dälmi? Bu zatlara biz öňüm görýärdik, ýöne okap bilemiz okdy. Mehemäniň goramaly zady, kontrol etmeli, seretmeli zady. Ene şu zatlar. Şu zat bolmaly illeşler. Hiç hilli. Bu bizim iň bir namys etmeli yerimiz şu zatdır, şudur. Bunun bir ekranyna kän görkezeriz, entek öwrenşmegimiz, bunu okap bilmegimiz üçin her tarapyndan görkezip aýdyp bereriz. Sebäbi şunun üssü bilen aýdýarda men diýär güýç, size diýär halk diýär ýöneköý bir adat, halk diýär. Men sizin üstüňizdäki sizi kontrol edýän, sizin üstüňizde gödöwçülük edýän eskerlerinizi, ministrlerinizi, häkimlerinizi öňümde şeýtdim diýär. Soňra da ekranyň başyna käbirlerinem çykaryp wezipesinden hyýanatçylykly peýdalandy, buğday ogurlady, ýağ ogurlady, maşyny gaty sürdi, kalyan çilim çekdi diýip ekrana çykarwam. Agladyp, eňiredip halkyň öňüne bir spektakl edýärler. Bunda da näme bolmaly? Halk gorkmaly diýär. Şulardan hemme zat edýär diýär. Ýöne biz beýle görmegimiz ýalňyşdyr illeşler. Biz bularyň görkezmek isteýän zadyny görüp geldik. Bu neçeni ýöne görkezmek istemeýän bir zatlary bar. Ine şu ýerde şu zady görkezýär bize. Men Türkmenistanyň bütün yer asty, yer üssü ähli baýlyklaryny, adamlaryny, halkyny bir hereket edýän bir zady bar bolsa hemmesini öňümde dyýda çökerdim diýär. Ve siz de şuna näme diýip bilýäňiz diýär. Sesinizi çykaryp bilýäňizmi diýär. Maňa garşy gidip biljegiňiz barmy diýär. Bizim sesimizi çykarman, gaçyp ýurtdaşyna çykýarys. Illeşler. Şeýdi. Biz Türkmen halky bolup bir zady öňümizde bir borjumuz bardyr gelecek nesillerimiz üçin. Sebäbi bu dünýäde diňe bir ýaşamyz ok, ýa-da diňe bizem ýaşamalydar. Bu yer şary entek milyon ýyllap ýene-de galjakdyr. Ve bizden nesiller önjöktür, olardan nesiller önjöktür.
Biz şu wagt aýdyp bilýärsäni bizden öňkü nesiller, bizden öňkü ýaşlularymyz biperwalyk edendikleri üçin, bu zada dogry düşünüp bilmändikleri üçin, görüp bilmändikleri üçin biziň başymyza şu bela geldi. Ertir biziň nesillerimiz bize şonu diýjekdirler, bizi ýazgarjaktyrlar. Biz taryhyň sahypasyna özünü gorap bilmedik, ýurduny gorap bilmedik, topragyny eýe çykyp bilmedik nesiller bol girjekdir illeşler. Bu da bir erbet bir zatdyr. Türkmen üçin namusdyr. Türkmen mundan öň mertebesini, namusyny, ýurduny gorap bilen bir millet. Ve biz de ýene de bunu şo nesilin şol mertebesini, namusyny goraýan türkmeniň nesili diýmedi ýene de bir gerek dünýä suud etmeli wagtymyz geldi. Ýurtdaşlar. Ve menem siziň içeriğinizden biri bolup şu wagt öz borjumy ýerine ýetirip otyrym. Güýjümiň ýetdiğinden bunu her kim etmelidir. Hemmämiziň borjumuzdur. Diňe bir sapar aganyň ýa-da Halmurad aganyň borjy däldir. Olar şu wagt biziň aramyzda diýir gedip görün canly arhivlerdir. Şonuň gadyryny bilmegimiz gerekli. Aýdýan sözleri bize tarihi gurrun berýändirler. Şolardan başga tarihi gurrun berýänem ýokdur. Türkmenistanda konstitusiýon guruluşynyň ele geçirilişini gurrun berip biljek ýeketäk adamlar diňe şu iki tana ýaşullarymyzdyr. Olaryň barka gadyryny bilmegimiz gerekli. Şolar barkada ýurdumyza eýe çykmamyz gerekli. Ýurtdaşlar şolary gysgalyk aýdaýyn diýdim. Her birimiz öz watanymyz üçin, toprağımız üçin üstümüze yük almamız gerek. Yani hatarda iner bolsa yük yerde kalmaz diýip bir türkmeniň köne sözü bardyr. Biz türkmenler iner mi bolýas, maýa mı bolýas onu gelecek görkezler ýurtdaşlar hemmäňden iner bolmagyňyzy we bu türkmeniň ýüküniň ýerde galdyrmajakdygyna da men inanýam. Bolýar sag bolun.